Edil beyin berekkeçe sorunu özümçe jogap berdim bilýärdi. Näme üçin Merdan Muhammedow ýaktyňda uğurlap? Ol näme diýen o diýdi. Türkmen halkyň adam gerek gel. Merdanlar aýdyň ulan, ýaş ulan, iççeşi bilýän hökümeti ýürüdip biljek planlary bar, pikirleri bar, akly bar, alim ulan, alim. Olar üçin aýdyň adam gerek gel. Näçe tany biziň bir bahana Sanjar wakaty 2000-nji ýylda näçe aýdyňa ýok etdiler. Aýdyňda adamlar ýok etseler, ýyna akalyň öýde gorkarlar. Şo derejede düşünýärler. Adam ýetişýändir, badyr. Diňe merdanlar kendir. Ne oň üçin öz iller bilen şonu näme üçin edindiklerini özleri düşünýänokda häzir. Doğa boldy, Samby Sowlanyň, Süleyman Tursunbaýew. Ýeňilmeli. Nämiş ministriň ogulmuşyn. Ministriň ogulmuşyn ýeňilmeli diýipdiler. Bolýa illerdin öýü şol onu ýanky şuň ýeňil üçin illerini ogulmagy ýanky gazanna şol onu näme etip bildi? Hökümet döwlet üçin, halk üçin ýa adamy galyp bilme ýeňi bolup bilen bir ýerde ýurtdaşan çykyp ýa vilayatdan içinde, Türkmenistan içinde bolup bilme. Ana şonu keypini illerdiler, keypini ýaş bolany. Ýaş onu geleceğini ýok etdiler. Oň direni öldürdüň oňa direk olanlar çykdyna ýok görüp. Dünýä belli bolsa, onlara öňüni batar duran oldu. Süleyman şoňa batar etdi, şoň ýeňse elektriğini bilýän olsa çykdyna orta hani çykmada. Gidip gitti gaýta. Ýok bolup gitdiler oğlum. Bir direk boş-boşuna ýaş olan jany ýydylar. Hem de Türkmenistan'a adawrany ýere sokdular. Ana şu pikirde Edil bey. Aýdyň adam, çempion adam, güýçli adam gerek gäpler. Diýäň o adamlar bolsa bu ýerleri ogly edip bilenok. Edin poýşykly bilnýe. Öň bilen götürsilýär. Şo şeýle diýerler. Bilen öýdi dinni hawa sen köde gollayan adamlar gerek mi? Bular jahil adam gerek, jahil mankurt gerek, jahil gerek mankurt gerek. Aýdyň pikirlep bilen adam, garaşsyz adam, ilkin pikirli adam gerek gel.